Berdimuhammedow Miller bilen orsiýete gazy bermegi maslahatlaşdy. Şertler aýdylmaýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen orsiýetiň Gazprom açyk paýdarlar jemgyýetiniň başlygy Aleksey Miller 28-nji noýabrda Aşgabatda türkmen gazynyň orsiýete gaýtadan iýerilip başlanmak mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdy. Türkmen döwlet habar gullugynyň maglumatyna görä Miller orsiýetiň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmäge hemde özara bähbetli birlikdäki tassamalary amala aşyrmaga gyzyklanma bildirýändigini tassyk etdi. Berdimuhammedow ödegidegini Türkmenistanyň daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen işgulu gatnaşyklary hem işe açykdygyny aýtdy. Taraplar gaz çykarmak we gazy gaýtadan işlemek Orta Aziýa merkez gazy geçirjisi boýunça gazy bermek mümkinçilikleri hakynda maslahat etdiler. Neşiriň bellemegine görä iki ýurduň arasyna gaz ulgamyny 2028-nji ýyla çenli hyzmatdaşlyk etmek hakynda baglaşylan hökümetara ulalaşygy esasy dokument bolup durýar. Orsiýetiň Türkmenistan bilen arada 3 ýyl ozal totudan gaz sewdasyny inniki ýylyň başyndan dikeltmek isleýänligi oktyabr aýynyň başynda ma'lum boldy. Azatlyk radiosu bilen gurrundaşlykda Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier Türkmenistan bilen Orsiýetiň arasyndaky energiýa gatnaşyklaryny ösüşleriň göze iýilýändigini aýtdy. Concerning Alexei Miller, the head of Gazprom, it's a second visit in a very short time, so you'd have to say that there's... Gazpromyň başlygy Aleksey Miller'iň Türkmenistana sapary barada aýdylanyna, ol ören gysga wagt aralygyny ikinji gedek Aşgabada sapar edýär. Ol gepleşikler boýunça ösüş gazanylmaýan bolany bular ýaly ýygy-ýygydan sapar etmezdi. Diýmek bu meselede käbir ösüşler bolup geçýär. Türkmenistanyň orsiýete täzeden gazy berip başlamagyna az wagtyň galanlygy görnetýän ýagdaý diýip Panier belledi. Metbuat habarlaryny türkmen gazynyň orsiýete täzeden iýerilmek ähtimallygy barada gurrun edilýär. Ekspertiň pikirine görä Rus metbuaty anyk maglumatlary aýdyňlaşdyrmazdan ähtimallyklar barada gurrun etmek bilen geleşiklere täsir etmek isleýär. That was used terms like possible or maybe or something. So now that might be part of the bargaining process where Gazprom... Rus metbuaty bu meselede elmydamyda belki ähtimal diýen sözleri ulanyp gelýär. Olaryň muny geleşiklere täsir ýetirmek üçin edýän bolmaklary ähmal. Gazprom Türkmenistana özleriniň türkmen gazyna aşa zerurlugynyň ýokdugyny ýygyderli ýatlatmak isleýär. Sebäbi hakykatdan olary türkmen gazy derkar däl diýip Panier belledi. Aşgabat bilen Moskwanyň arasyndaky gaz sewdasy baha dawalary esasynda başlandy we türkmen gazyň Gazpromy bergilerini bermezlikde tölegi ukypsuzlukda aýyplamagy bilen togtudyldy. Panier taraplaryň arasyndaky gepleşiklerde gazyň narhy baradaky maglumatlary da diýip geçdi. What the price is going to be, because that's something else that's mentioned in Russian reports a lot, reports coming out of Russia. Rus metbuatyna gazyň bahalary boýunça maglumatlar hem köp agdalýar. Ilki başda taraplaryň arasyndaky gatnaşyklara gazyň narhlary sebäpli tog düşüpdi. Inni orsiýet öz aýdynyna tutýan ýaly sebäbi Türkmenistan gazyň bahasy bilen ulalaşanyna da bu ulalaşykdaky baha Türkmenistanyň soraýan narhyndan pes boljak ýaly diýip olaýtdy. What Gazprom thinks Turkmen gas is worth and what Turkmenistan thinks Turkmen gas is worth have been two different things constantly. Orsiýetiň türkmen gazyna kesýän narhy bilen Türkmenistanyň öz gazyna berýän bahasy mudam-muda iki ayrı mesele bolup geldi diýip Panier sözüniň üstüne ýetirdi. Şeýlede Türkmenistanyň döwlet metbuatynyň habarlaryna taraplaryň arasynda gaz çykarmak we gazy gaýtadan işlemek meseleleriniň hem ara alınıp maslahatlaşylanyny habar berilýär. Ma'lum bolşýaly häzirki wagtda Hytaýyň Milli Neft Korporasiýasy Türkmenistanyň galkynyş we bagtyarlyk gaz känlerinden gaz çykarmak işlerine gatnaşýar. Ekspertiň jemgyýetçiligi açyk maglumatlara salgylanyp bellemegine görä Gazprom CNPC kompaniýasynyň kyýaly Türkmenistanyň känlerinden gaz çykarmak işlerine häzir gatnaşmaýar. Prezident Berdimuhammedowyň Rus kardeşi Vladimir Putin bilen oktyabr aýynda geçiren telefon gurrungynyň ýygy süre 9-njy oktyabrda Gazpromyň başlygy Aleksey Miller Aşgabatda saparda bolup, türkmen gazynyň importuny täzeden ýola goýmak üçin gepleşik geçirilendigini ma'lum etdi. Ýöne ol gaz sewdasyny dikeltmegiň şertlerini aýtmady we bu şertler şinni hem anyklaşdyrylmaýar.